Salam hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi şu yurt içinden gelen habarlar bilen başlamakçy. Sebäp bolgun ol arada sırqow ýatyndy. Bir topar yurtdan gelen hatlara jogap berilmedi. Şonuň içinde aýdylmadyklar var. Olaryň esasy şu taýda koronawirusyň ýogulan illeşlemesi bilen baglanyşykly. Onu şolaryň atlaryny agzap geçmegi men makul bilýän sebäp aňyrdan adamlar ýöre towradypdylar atlaryny tutup. Ine şolaryň birisi ýanky Aşgabat şäheriniň Çannybil etrabyndan jurist bolup şu taýda işleýän döwlet şahlar olup koronavirusdan ýogalypdyr. Ýene de bir habar Lewap welaýatynyň Dostluk etrabynyň ýaşaýjysy 1960-njy ýylda doğulan Allah ýaryf gaýyp özüm Amderiya şäherçesinde ýaşaýan eken, ona resetene koronavirusdan ýogaly diýip aýdylýar. Ýene de onuň düň gelip goşan habara görä, ýerden geldi habar, ýöne men düň efire çykmamdan aýdy bilmedim. Şol Aşgabat şäheriniň infeksiýony balnitsasynyň müdiri Zenan Maşgaly ady şumal ýadymda däl. Bir ýerlere ýazyp goýdum elimiň aşagynda. Şonuň üçin şol Zenanyň ýogalylygy barada habar berilýär. Hem üstüne aýdylýanda şo infeksiýony keselhananyň daş töweregini polisle gurşap alyp goýupdyrlar. Adamlar ne içine salýan, ne içinden çykarýar. İçinden çykarylýan diňe şol telefon paketi dolup çykarylýan jesetler. Şular ýaly habar ýurdun içinden gelip gowşan. Ýene de biz üçin bir gowy habar diýip aýtsak boljak. Ine Balkan welaýatynyň merkezi bolan Balkanawat täze Öňkady Nebitdag şäheriniň şol aeroportdagy diýen çatyrygy bardy. Ýanky şäherden çykan ýerinde Kazak awul diýip ýer bar, ozal ýerde Kazaklar ýaşar. Şoň çatyrygyny duran ýanky Gurbanoğlu Berdimuhammediň portretini otlatdyrlar. Berekella şoň şeýden bolsa. Balkada. Ene soňra ýanky dünýäniň bir habar gelip gowuşdy, şuny uzaklygyň märdeydi. Lewap welaýatynyň merkezi Balkanawat, Türkmenawatda başlan. Ýanky Çarjow şäher diýip aýdýanlar. Çarjowda şoň Zelendarozny mikroraýonyna dün uzaklygyň ýanky elektrik togy bolmansaň adamlar ıssydan ýana çekip çydar ýagdaýda däl aýtdyr. Howa gatysy elektrik togum ýok, uzaklygyň bolmady diýip dünýäden habar geldi. Ene bir ýurdun içinden gelen habarlar ene ýurdun daşynda näme bolýar? Esasan adamları alada goýýanda, watandaşlarymyzy alada goýýan esasy zat şol ýanky Türkmenistanyň Innikaýyň 25-sine, sentýabryň 25-sine geçirilmeli. Ýanky birleşen halk maslahaty bilen Gurbanoğluň jübür parlamentiniň ikisiniň bilelikde etmeli, kabul etmeli karary bardy gurulmagy diýen. Ol emmamida belli bolşýaly aýdyp gelýär näçe bäri Gurbanoğlu şol konstitusiýanyň 6-njy maddasyny ýetgetmekçi. Ol maddada näme bar? Ol madda esasen şol parlamentiň ýa-da mejlisiň hak hukuklary şu taýda kepil geçirildi. Şol kepilname aýrylsa, demek parlamentiň hak hukuklaryna Gurbanoğluň ýani taýlajak ýa getirecek 56 tane adamy ýagny halk maslahatynyň wekilleri eýe bolmaly. Demek mejlisiň deputatlary şol halk maslahatynyň wekillerine ýanky bagly ýa-da şolara tabiň bolmaly. Bulara bir zatlar hagylara çyrşap şolary ertip bermeli, olaryň şo zatlar makullamaly. Ya Gurbanoğluň gönaýdan fermanlaryny ýerine ýetirmeli. Näme üçin edilýär? Birinjen Türkmenistanyň hakimiyetiň 3 şahasynyň deňagramlygy ýetdi. Kağız ýüzünde de bolsa ýetdi. Bizde iş ýüzünde hiç ýyl deňagramlyk ýok, ne hökümet, ne ýanky ýerine ýetirji hökümet, ne parlament, ne de erkin we garaşly suç sistemasy bizde hiç işlenmedi. Şoň üçin
inni kağıt ýüzünden hak hukugyny meclisten alyp halk maslahatyna bermekçi. Kim ol? Halk maslahaty. Hiç kim halk saýlady many ýok. Ondan döwletiň içindäki deň agrymlyk gitýärmen ozal bir näçe gezek aýdyp geçdim watandaşlar. 56 adamyň şol 40-sy 5 vilayetden saýlanmaly bolsa bolýa deň agrymlyk diýerler. Her vilayetden deň wekil bar 8 adam geljekmiş. Onun halk saýlanak onun kimi şol spesifde Gurban olup orkestra şol gelmeliler. Inni soňra Aýratyn Aşgabat şäheriniň ýene-de 8 adam saýlanmalydyr. Şol ýema halk maslahatyna. Ondan daşgary döwletiň prezidenti olam ýene 8 adam teklip etmelidir. Diýmek, eger biz alyp görsek, şular ýaly aritmetika ýüze çykýar sanasak. Bütün döwletiň 56 deputatynyň ýa şol halk maslahatyna gatnaşmaly adamlar 56 adamdan 24'si Aşgabatda we Gurbanoğlu Berdimuhammedow tabin bolýar. Ýa şonuň adamlary ýa şol vilayete degişli bolupdy. Bu nähil ondan vilayetleriň arasynda deň agrymlyk saklanýar. Ýok, beýle deň agrymlyk ýok, bolbamylyna. Ine şu datlary Gurbanoğlu 25-nji sentýabrda iş ýüzüne geçirjek bolýar. Ine halk oňa razylyk berjekmi? Ýok, görünüp duran zat. Eger razylyk berilejek bolsa, bular ýaly mesele. Ähli döwlet, diňe Türkmenistan ýa öňkü postsovet giňişligine däli bütün dünýäde bular ýaly mesele referendum üstü bilen çözülýär. Halka sese goýulýar, şu zatlar üýtgedilmäge siz razymy ýa ýokmy? Razy diýilenden soň meclis karar çykarýar, onuň çykaran kararyny döwletiň baş tutany bol çökmeli. Bizde hemme zat tersine döwletiň baş tutan diýilýän adam agdyna näme sypsa, şonu meclis karar edip kabul edýär, bolly tasdiklanyp oturdy. Ondan haçan näde biz aýdyp biler hukuk döwletinde ýaşaýardyk. Hukuky adam ýok otaýdy, soram ýok. Halk radymy şonu ýok. Ana dün iki sany illeşimi hem ýaşygyt hem ýaşly, juwanly, studently Russiýa Federasiýasynyň çykyş edip aýtdylar ki, biz şu zatlary düýbünden närazy, biz sana ursat beremdik, biz sana razylyk beremdik, şular ýaly konstitusiýa üýtgeçikler girilmeli. Hatta dogry aýdýar. Halkdan sorulmany näme bu zatlar edildi. Ýöne şutaýdy, iň wajypda siziň ünsiňiz çekçek bolýan zatym, ony şu meseleleri hiç kim siyasatçı gozanak ya siyasatçı aydanak ya siyasatçının ağzından çıkanak ya belli adamların adından çıkanak ya partiyan yol başlaydanak. Mana diňe halka aýdýar. Şol wajyp. Halka gerek şular ýaly düzgün tertip konstitusiýany işläp durmak sagat ýaly. Şoň üçin olar Gurbanoğluň etjek bolýan primine garşy çykýar. Neden beýle halk özüni hiç bir adama alladasy gelene. Şol sanyny goýul prezident boldy. Ine şular ýaly çykyşlar halkyň öz jümmüşinden gelipdi. Şol men begenleri. Täp ony men aýsam ýa-sa paraga aýsa ýene miraýsy olaýsa ol bir adamyň pikiri bor. Ya ine şonu bular özleri öwüp otylar ýa kritik edýärler diýjekler. Emma halkyň özü baha berse, şol döwletde bolýan zatlara, min gadyr gymmaty üýtgeşip bor. Diýmek halkymyz indi günme-günden siýasalaşyp başlady. Aňy düşünjesi artyp başlady. Olar indi bilýär etmeli, nähil etmeli, kim bilen etmeli, nira gitmeli. Ine şu aladalar adamlaryň ýüze çykmagyny getirýär. Siýasy görüşi, siýasy meýdany, jemgyýetçiligiň öňüne ine tuweleme aýdyp otylar bize şular ýaly hökümet ýa prezident gerekler konstitusiýa ellerilmesidir. Onu üýtgetmäge referendum üstü bilen edip bolýar. Şonu sizden talap edýäsip, mene ýaşlar öz sesini gataldy uğradı. Gaty dogry pikir. Men şunu kelläp gollaýan
Şolar ýal çykyşlaryň dowamy köp bolsun. 25-nji sentýabra çelli wagtkan entek bu halk düşünşe borar diýip pikir edýänler. Esasan bize wajyp zat şuň kun ýurduň içindäki milleti oýarmak watandaşlar. Ýurduň içi gaty passiw bolup dur. Ol adamlar bir tarapdan ine görýänmi işsiz galdy, nansyz galdy, aýlyksyz galdy, barja pulundan çykaryp bilenler. Hemme ýerde nowat. Ikinji tarapdan mana koronavirus milleti gyryp atýar. Ine şol karada galan halkdan sen häzir erti çykdy, hak hukukyny talap et diýip biz onu talap etme ýagdaýymyz ýok. Ýöne biz onu düşündirmäge borjumyz bar. Haýyş edip düşündirmeli her bir adamdan. Biz şunu etmesek başga hiç kim edenak. Maňa hany ýyzyny ýazylýan hatyn gelýän jaňyň ýyzylenak halmana dagy nähil bol halkymyz bir hil ýyzy tesenýalyk boldy. Halkyň elis işden soňuşanýalyk boldy ýa göreşden. Näme üçin bir şoreal damışlyk orta gel, näme üçin adamlar bölünşip başlady, näme üçin biz ozal agly berdik, näme üçin ara towsalýarlar ýa adamlar tersine gaýtarýarlar, adamlarda bir şu göreşiň netijesine ynamsızlyk görüp başlady. Maňa günne günaşy ýazylýan hatyň edilýän jaň sany sadja ýok. Hemmäňde şu taýda ak yürekden mesele beýan edýän. Adam bir ýol kyn, agyr ýol. 28 ýyllap şu depesinden basylyp ýatan halky biz nädip 4-5 aýyň içinde aýag üstüne dikeldeli. Nädip bulan hemmejigine biz düşündireli şu zatdan etmekliginiň wajypdygy. O iki nesilden gowrak ýaşlary sen barma, goşulma, gyrasyna görünme diýip terbiýelediler ýa-da. Ondan biz nädip olara düşündirelsek, ejen hakan aýdarlar, ýalan biziň aýdýanmy dogry diýip dursak nähil bar. Her kişi onu biri düşünmeklik bilen kabul etse beýlekesi, ol hem gyra taşlap goýur, sen kim bular ýalzady bize aýdar ýaly. Bize bolýar çaý bilen çöregimiz bar, şol ýeterlik diýip ýaşap beren adamlarymyzam adal. Ya ine biz daşary ýurda çykdyk, ine hiç bolmany günümiz geçip dur, şu mal Türkde bolýady. Aňyrsyna bir adam, aňyrsyna seredesi gelen adam. Ondan ol adamlary biz şol öz hak hukuky üçin göreşmeň zerurlygyny şol adamlary düşündirýänçe wagt geçip bar. Wagtam şu mahal biziň döwletimiziň, halkymyzyň garşysyna işläp dur, diktatoryň peýdasyny işläp. Onun görüp otyr. Onu düşünýän adamlar kan. Ýöne şol bir wagtyň özünde. Ine biziň 100 adam bar, biz 300 adam bar, biz 500 adam bolduk. Ine 1000'e ýetsek biz onu alır. Ýok. Bolmaz o. 1000 adam bolanda ol aňyrdaky garaşyp oturan ajdarhany tanamak gerek. Olaň elinde 140 000 sany polis bar el ýaragly. Ýene-de 20 000 azallar şol mähemäň işgäri. Olaňam köpüsiniň eli halkyň ganyny bulanan. Olsa 1000 adam iddialanýar iddialar olar ýa-çeýne. Şoň üçin biz hem içinde hem daşynda bäş welaýatyň, ilatynyň, milletiniň den galmagynyň tarapdary, daşynnaklaryň şolara himayet bermeli. Şuň kun daşynnaklary mümkinçiligi bar, ýurtda ýygyny galarlary her gün gerek bolsa bir gezek, gerek bolsa 5 gezek jan edip ýagdaý düşündirmeli. Şunu biz her hil ýagdaý kynam bolsa şunu biz etmesek başga hiç kim edip bilmeýär diýip aýtmak gerek. Hawa Gurban Gulyň mewriti ötdi watandaşlar. Ol inni durmaýar. Ya oğluna goýup gitmeli, ya oň ýerine başga birini getirip çalışmaly. Kim çalışar? Onu şu Türkmenistanyň deger degmez bahasyna ýurdumyzyň baýlygyny alyp gidip oturarlar, getirip goýar. Eger biz şoňa ýol bersek, elbetde bäşi çyllap ýene bizi ağırlarlar. Öňkeler duýdy, kepeni mowut beren bolsa ýa benzin al taýlap mowut paýlan bolsa, bularym şonu eder, halk köşeşenden soň ýene de nurboty gatardyp başlary gaýkalar towlar. Bize gulçulukdan çykma ýok onda. Şol ediljek bolupdy. Ýurdun içinde şu mahal ediljek bolýan syýasy özgörüşlikleri
halky ertmejek bolýar. Halky ynanaslary gelenak özük bany özü çözmegine. Halk olar üçin hiç de eger emme bilen ýanky Niyaz bilen Gurban boly halky eşek edip menen bolsa bagyşlaň men onyň begeni baýdama gynyny baýdýar. Eýerläp minile biziň hemmemiz. Şol sany meňem hemme dogan garyndaşym dilsiz agysyz öldüler. Bizi gözsiz goýdular, bizi bilimsiz goýdular. Başda dogan garyndaşlarymyz hana teriyege geraýyny oturup gyrdylar. Soň galanyny hana ilymsyz goýdular. Näme ýarya olar? Daşary ýurdu gördülermi? Daşary ýurtdaky düzgünü gördülermi? Durmuşy gördülermi? Ýok. Bize degen Hudaý ursun dip ene öýünden tönegünden çykman oty. Şol sany men dogan garyndaşlamam şeýle. Men özüm kiň ýüzüni ýuwamak, biz bütün millet bolup şu çukura ýykyldyk. Gapgardy hökümet hemmemiz watandaşlar. Inni şol yer gaty bolsa öküz-öküzden görörün etip, inni günalyň oduna beýgünäni ýakşak bolýarlar. Hökümetin bar şumal oýlap tapany şu halkın oyanıp başlayan yine de şol iyidini ketegine salmalı. Eger der mi? Ya yok mu? Onu wagt görkezdir. Onu her birimizin durnukly grajdan pozisiýamyzy görkezdir. Eýle beýle ırgyrlap duran adamlar ya iki tarapa diýişläp duran adamlar däl bu meseleni çözjek. Bu meseleni çözjek adamlar öz janyny dözgelýän adamlar. Şeňle. Şolar çözüp biler. Men şoň üçin size her gün ýa-ni çykyşlarynda gaýtalap otyryn. Ilki başdan özüňize ynanyň, öz etjek işiňize ynanyň. Soňra özüňizi ýollaşyp tapsaňyz şoňa ynanyň, şo bilen hereket edin. Ol şu mahal halk aljyrap durdy, biri bir tarapy seredi, beýle tarapy seredi. O kimin anjagyny bilen akdy. Agaty dogry. Näme bizde hökümeti çalışmaň siyasi tejribesi barmy? Ýok. Haçan boldy bizde Türkmenistanyň adamlaryň üýşmelerini olup hemen prezidenti ya premier ministri ya minister çalışdy. Ýok. Şol ýokardan bir etmelimiz ya bir gelip kapitalyny alyp bermelimiz şonda boljak. Galan halkyn sen gara günüň bilen bol ana ýeriňe deriň dök, soňundan güýdgeleninde de aljak hasylyň artygyny harmanyň kadöňe. Boldy. Ene 100 ýyllap şu durmuşda ýaşap otyrsalar. Inni şu halky bir nähilen bolsa bir herekete getirmeli. Elbette bir ýurdun içinde etmeli bir işleň hemmesi. Ýöne her gepleşimde diýen ýaly aýdyp otyryn. Watandaşlar ýollar ýapyp bir usat şoý döwlete girmek bolana, olam şonyň ullanyp oty haram bolar. Ol şon üçin samolyotlar uçuranak ya getirenak. O koronavirüsden bütün millet kırlaysın on topuğuna da. Ol şu daşına kıyaşap oturan halktan gork ya. Şonun etjek işinden, hereketinden gork ya. Halkın kahar gazabından gork ya. Bir millet daşına çıkıp öz çağılarını eklemek için hani ikeninden kum soğurup otu. O hükümet bolsa o tayda çağılarını özüne gerek şullanıp otu. Kimsen qarı zahmetdi, kimsen başka yerde. Ha? Ine bizim nesillemizin arasy diktator edip bozulmalsa, ine sizin nesilleriniz arasyny ine diktator şeýdip bozup oty. Şu zatlary görübem, görmezlige salýan bolsa, bilbem, bilmezlige salýan bolsa, onuň günahyň emesini, günahyny bir günahyn üstüne oklayan bolsa, onu biz hiç açan millet bolup ya döwlet bolup ýaşap bilmez. Onna ana hemme gelmişekler heşeyle kakır Türkmenistan'ın üstünden. O devletin kalacağım ne belli. Men sizin önünüzde bar şu yüreğimin içindekini döküvaydı otayım. Biz vatansız kalırız, vatandaşlar beydik biz kıradan, keseden seredip oturacak bolsun. Her biriniz öz yerinizde öz etmelice, kinnivanca, kicicek işinizi edin, şol yeterlik. Bilip oturuz, şoň 25 sentýabrda konstitusiýany çalışýany. Näme üçin şoň watan satan programmasyny baryp her biriňiz deadline goýuňyz günne. Bir ýeňiljek iş baryp şoňa deadline goýaýmaly. Ýurdun daşynda da 2 milyon Türkmenistanly. Şu bir günde 2 milyon deadline kalsa bütün dünýä görjek ya programmasy ýapalyp gitjek.
Biz şonu edem dağı. Men geçen tek ayda 70 gede diýdim şunu şeydim vatandaşlar ýatdan çykarma goýaýyn şonu barın dislike goýun şonu. Yalan sözler otyra gece günni sizin gödöňizde. Eger şu telewizordaky yalan bilen razylaşýan bolsaňyz siz, onda siz bir durmuşdaky ba yalan garşysyna nädip göreşiň. Mene hayran. Her kişi bir öz başarınca işin etse, öz bir goşondan kiçem bolsa, ulum bolsa şonu goşup otursa, düzelmejek iş ýok. Näme üçin biz bir-birimizin ýeňsesinden durup bir-birimizin ederine garaşyp oturmaly? Özüňiz edin. Men şon üçin aýdýar. Her birimiz özümiz etmeli başarınca işimiz. Başarmadığımızı etmeli, onu başarınacağımızı bir edeli. O halk görgülü bilen hakkime ınanacağını. Bizde yok asol tecrübe, devlet çalışmak ya partiye, köp partiyelik tecrübesi yok. Ne mi vardı? Hiç tat yok. İnni sudatlar täzeden norlun başlap düzel işlemeli. Elektron devletim son için gurulya elektron hökümeden. Son bir kısaýyň içinde men çokçulap soraýaly. Näme etdiň? Hangi fonda gelen pulum? Maňa näme gelen bolsa menne dur hemme hasaplary. Menne nira giden bolsa olaňam hasaplary dur. Indi menne näme galan bolsa hemmejigini uğratdym şol açylan fonda. O türkçe dernek diýen men dernek sözüne menim düşüneme kabul edip Men fond diýeni şol açylan fond bar 6 iýulda. Ine şo taýda hemme pul. Estmedikler estik galyň, bilmedikler bilik goýun, bilmejek bolýarlarym sizden bilik galyň. Hana halkyň sesi orga girseň şo taýda hemmejik zat dur. Bir aýda näçe pul geldi, näçe harçlany, näçe galdy. Dolar hasabyny. Emma şol pullar nira harçlany? Kime harçlany? Nirden geldi? Şolun hemmejigini hana Şweýçarýanyň salgyt gullugy ýydarlap tapyp, bilip, sorap, görüp, netije çykaryp, soňra şonu tasdikle ýa-da jogapkärçilik etjekki. Onun üçin bu taýda ol ataýyn atmak gerekkä. Birinin köpüğünü iyiydi ya iymedi. Olur ýaly gürrüň bara, onun oğram özüni osor orramsam diýlen etmen diýjek bolýan ol hökümetiň ýeme güjüklerini. Ýok, hana şo taýda ýazylýardy. Ine elektron hökümet diýilýän şol watandaşlar elektron hasapda dur hemmejikler. Bir köpük eýlägem gymylamaýa beýlägem kime näme giden bolsa şo taýda ýazylýar. On hiç kim elleme hakkı yok. Bir yeri harc edilenem bolsa görkezilýär kime nire näçe harc edildi. Näme maksatları. Sebäp bütün dünýäň döwletleri şu mahakaty hüşgär ýagdaýda ýam 15-20 ýyl bäri şol terroristlere pul gitmesin diýip, türlü ekstremistlere pul gitmesin diýip her çykarýan dowlaryna seredi botýlar Ýewropada. Nire gitdi, kime gitdi, näme üçin gitdi? Şoň üçin bir taýsam açyklyk. Hana ýaşlar indi öz hökümetini gurup başladylar. Hem bilim puwdagyny ýam adamlar jemlenişdi, şo taýda ýam ine karar çykaryp başladylar diýip kabul edip başladylar diýip maňa ine habar berdiler. Onu diýen ýaşlar şol fondam ýanky gödekçilik edip çoňa gelýän pulum ähli jogapkärçiligini ýaşlar öz boýnuna alyp edip otyr. Otarda meňem gatnaşygym ýok saparagan. Biz ýöne görüp otyr, näçe pul gelipdir, näçe çykypdyr, nira gidipdir, onu ne salgyt problemy saýdyr. Onu höwes bilen şuny maýdardyk. Kimden näçe pul geldi we ýa kime berildi? İkelim bilen men şoňa rady. Ýöne biz öz ýagymyz tanamala. Şonu aýtdyk, erti hökümet ol adamnyň başyndan injek. Ya olar tutup batsak ya da şop uğradılan pulu iyidini tavsırtsak ya bir şu opozisiya ya da şu yaşları ya gurulyan hökümete kömek deyip uğradan olsa yine bilanan bokurduğuna minecek. Son çiğin aydılana. Vaqt berin. Vaqtı gelene şol adamlar elinden tutup men yine tribuna halkın önüne çıkarayın televizyon yedi. Görürsünüz. Şol naydın siz şol adamları Tanrı yalkasın. Yönü şu unkun vaqtı da şonu düşman biljek bolup her tarapdan gizlep görýär, çümmüklep görýär, gyzyklap görýär bolanakdy. Onuň näme etmeli? Bulan üstünden bederlep hapa goýmaly. Bolýar men bu mesele soňra dolanyp gelen edilýän töwerekdäki edilýän işle bardy. Ýöne şo zatlary ünsimiz, sowusymyz gelene. Şuň hana ýurdun içi bilen
5-6 yer bilen görüleşdi. Ha? Ol adamlar öz pikirini aýdyp otyr, öz meselesini gowgap otyr, agyr ýagdaýy düşünür otyr, çykarlygy gözleýär, bile oturup maslahat edýär. Şol wajyp dälmi? Näme üçin men biriniň gıybatyna deýin, ol partiýa eýtdi, bu partiýa beýtmedi. Hemmemiz baramyzda halkyň öňüne jogapkar. Şo taýda berer jogaby. O bu kun men gowda sen erbet edibersinler ol oýunlar. Maňa gerek gel şol. Absolut siz aýdýar. Gerek gel. Ýazbam oturmaň, aýdybam oturmaň, ol eýdidi, beýdidi. O zatlar men üçin gyzykly däl. Men üçin iň gyzykly zat şol halkymyzyň çaltyrak diktatordan diýilmeli. Ýok, şol 3 aýdan soňra aýdýany men gerekmejek bolsa men ýurtdan ýyzym ugradaýyn, şu taýda men kem günüm ýok, Hudaýa şükür. Oturup berem şu buzyň üstünde. Eger men Türkmenistanda gerekmejek bolsa, men aýdama prezident boljak, men şu kabul etjek şol kürsini. Şem şu wezipäni aýyrjak halkymyzyň boýundan. Ol bir agramly daşy halkymyzy suwun içine gark edip otyran ýaşaýyl ben. Kime gerek ol wezipe? Şöhrat paradylarymy? Halkyň üstüne höküm sürjek bolýarlar. 20-nji asyrda geçmez. Hana 26 ýyllap oturan diktator seret, halkyň seredine halkyň ýere urup pylçaýsyny. Oturajak ýalykdyr ol kürsüde, oturmaz, kürsüsi bilen gömerler. Ene men Lukashenko baradaýdy otyň. Gitjek ýeri ýok. Bilen diktatormyzam hiç ýere gitmedi. Ýöne olur öz möhletini uzaltjak bolýarlar, şu daşyny akdy çokçalap otururlar bilen. Onu siz baka berin. Näme üçin siz aýdýan halmyrada şular bilen birigende birikden şunu. Nädip birikjek biz aýdýan ho 30 ýyl üçgedik. Birikdik 30 ýylda içinden ýykdylar. Şu birigen adamlaryň özleri bizi halk ýykanyň. Şu 30 ýyl oppozisiýan halk ýykdy diýip bir aýsyn. Başarmady. Ýöne şu oppozisiýan özü bir-birini ýykyp, ine halky şuguna sarlylar, ýa şu batgadan çykarmadylar diýsem, onda men iki elim bilen narazy. Eden düzüli, iýdili işimiz bolan bolsa, onu näme üçin halk diktatoryna şanyna ýatyr, şuňa çelli. Döwlet ýazylyp ýatyr, ha? Eger biz halka bir iş eden bolsa, ýöne şonu etdirmän geldi. Şu taparym şonu etdirerler gelen. Ne bolly? Ýaşatyn diktatura olar üçin o peýdaly. Bilen haýsy bir haýsy döwlet işleýär, haýsy döwletden pul alýar. Men bilemek ýöne ýurda baramyzda çykarar diýip otdyň. Şoňa razy bolan aklardy. Näme üçin biz illüstrasiýadan geçmeliler? Döwletiň halkyň emlägini ýen bolsam ýüzüme dikseler, hiç bolmany bir köpügini alyp ýen bolsam halkyň. Ondan men çykar gidäýem şu taýda. Men birinji ilkinji nowbatda hasabaty men saýlan halkyň öňüne berer. Şona medip otyn şuňa çeldi. Ýöne ol ay geljekmiş, ay aljakmış. Ýok ana ýaşaň özleri guruwaty elektron döwleti. Gaýratyňyz bolsa, opponentler aýdýan, giýirinde öz ýemeleňizi soraglara jogap berende anketan dolduryň. Eger okuýuňyz bar bolsa geçersiňiz, sizem wezipe bilen. Biz bilemde şu anketler kimiň dolduryň. Mene asla bir habar. Sebäp ýaşlar özleri doldurup şu anketadan geçireni elekden geçirip ahyrky bir gün soňra bize halka şolary öňüne çykaryp goýar, şol adamlary işlemeli. Şol adamlar berza etjek şu wezipany. Hiç bolmany 3 ay. Aňyrlygyny parlamentda saýlanan parlament gollasy işler gollamasa wezipany başadyrlar. Saýlanany başa premier ministri şoňa taýýar bolsun şu gün oppozisiýa diýerler. Halka dayansınlar. Döwletlere däl. Öz halkymyza dayanmaly. Şonda önemli hereket bar. Ol bir döwletiň arkasyna hoppa bolup gelip men gurban bolan 5 ay artykmys töletem bu halk ýene-de agzyny ýumyp oturar diýen çüýrük pikirler o gara taşlandy bilhana. Indi bolmady. Men şonu aýtjak boldum. Vatandaşlar onu bu ullukça sağ oturun, sağlıkta görüşelim. Hemmäňiziň öýüňize awadançylyk arzu edýän hoş wagtyňyz.